Asman. Asman görnähili ogadon he? Elem goşor. Mehmet, top oynalı mı? Yok. Men surat çekçe. Ata. Ata. Men surat çektim. Seretsene. Ay tuveleme. Gatıga bolupdyr. Ata. Dünýäň bar bezegi elem goşor gerek. Elem oşar a däl. Onu günmi? Olam däl. Inni bildim. Yıldız. Yok. Şonam bilen okmy. He, bildim. Gül. Ay yok. Ata. Ayda. Bilesim gelýär-de meňem ata ayday. Beýle biletin gelse. Hana kakaňdan soraý. Dünýäniň görkü ullukan aýmyka. Hoppa. Ya ullukan deňiz bolmagy mümkin. Bu näme däl eken? Ya dağmyka? Kaka, Yer näme oğlum? atama dünýäň bar görki elem goşar diýdim. Ataň näme diýdi? Bilmediň diýdi. Ejeň bilýän bolmaly. Sen aýda kaka. Ony dostlaryňdan sonra sana aýdarlar. Kuşlar mı ka? Ay yok. Kebelekler hem de. Yıllarıma korkunç. Ertekler dünyasına ören oğudum. Eyvek! Mehmet, yürü top oynalı. Men top oynasım gelen oğa. Oynayılla. Men gıssaglıp bir zatı bilmeli. Ne meni? Dünýäniň görküni. Şonun bilen okmy? Şonam bilem okta çary. Sen ayda. Dünýäniň görkümi? Sari, hani bärik gelsene balam. Men ejem çağırýar, men gittim. Ayda. Şoň hemme kişa bir zada bolýar. Şonam bilen okmy. O oýlamok. Bilemok. Ata, men geldim. Yumuşum bitirensiň ha? Bitirip bilmedim. Hiç kimden soramadyňmy? Soradım. Hiç kim bilen o ekenmi? Bilýärler, Onu näme? aýtmadylar. Näme diýdiler? Şonam bilen okmy diýdiler. Dinle oğlum. Tamam, bek bellak koy. Soranmış bir wagt ay güne bakıp dünýäniň görküne aýdyp bersene. Gün hem diýenmiş nuruny nöküp dünýäniň bar görkü enedir, ene. Soranmış bir wagt ýel suwa bakıp dünýäniň berkine aýdyp bersene. Şu hem diýenmiş şarlaýyp akyp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bozgulan bir ata bakyp dünýäniň örküne aýdyp bersene. At hem diýenmiş zülgüler söküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bir ene
Şahira bakıp, dünýäniň durkuny aýdyp bersene. Şahirem diýenmiş, dyýdyna çöküp, dünýäniň bar görkü enedir, ene. Yeri, inni bildiň balam. Howata. Çyndanam şonam bilemok ekenim men. Häzir bir jemin. Ece. Ece. Näme oglum? Ece. Men seni gowurýan. Inha mehriban dostlar. Dünýäde iň mehriban insan ol biziň ejelerimiz. Dünýäň iň ýakymly sesi ejelerimiziň balam diýen sesi. Dünýädäki iň süýjü tagam biziň ejelerimiziň elleri bilen bişirip beren tagamy. Dünýäň iň ajaýyp aýdymy ejelerimiziň hudusy. Şoň üçinem ejelerimiziň gadyryny bilelim. Şeýdibem dünýäň iň bagytly çagasy bolaly.